Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistany resmiler 27 sentýabrda beleniljek garaşylyk bayramyna taýýarlyk görýär. Ýöne bu ýyl baş bayramy öňkü ýyllardan tapawutlandyrýan bir ýagdaý bar. Olan bayramçylyk münasibetli geçirilmegi meýilleşdirilýän köpçülük çäreleriniň dünýäde koronavirus pandemiýasynyň dowam edýän wagtyna gabat gelmegidir. Saglyk hünärmenleri koronavirus keseliniň ýaýramagyny haýallatmak üçin köpçülük çäreleriniň çäklendirilmegini, köpçülük ýerlerine adamlaryň öz aralaryna sosial aralygy saklamaklaryny, maska giyilmegini we şolary başga da möhüm görkezmeleriň durmuşa geçirilmegini maslahat berýär. Ýurtda hiç ýyly koronavirus wakasy resmi taýdan hasap alınmadyk Türkmenistany resmiler bütün dünýä saglyk guramasynyň bu teklipnamalaryny ýylyň ortalaryndan soň berk eýerip başlady. Saglyk goraýyş we derman tenagat ministrligi 12-nji we 13-nji iýul günleri ýylydyna 2 gedek maglumat ýaýradyp, ýylata maska giýmegi maslahat berdi. Polisiýa edaralary ýurt boýunça maska rejimine gözegçilik etdi. Oňa boýun bolmaýan adamlara garşy dürli ceza güýje girdi. Meselen polisiýa Mara vilayetinde maska giymeýän wagty ele salan adamlaryna paýta ýygdyrdy. Sosial mediada ýurt içinden paýlaşylan suratlarda köpçülük ýerlerine adamlara howpsuz aralygyň saklanmagyny, maska giyilmegini maslahat berýän duýduruşlary görmek bolýar. Türkmenistanyň ýeketäk öýjükli aragatnaşyk kampaniýasy Saglyk ministrliginiň maska giymek, sosial aralygy saklamak we mümkin boldugyny öýden çykmalyk boýunça ýylata berýän maslahatlaryny bir näçe gedek öz abonentlerine SMS arkaly ulatdy. Ýöne pandemiýanyň arasyna garaşylyk bayramy golaýladygy üçin bu münasibetli geçiriljek köpçülük çärelerine köpçülükleýin taýýarlyklary ýene badalýar. 17 sentýabrda Azatlyk Radiosyna beren interwýusynda ýazyjy we synçy Hudaýberdi Harly bu barada şeýle diýdi. Hakykatdan Türkmenistanyň koronavirus bilen baglanşykly çäklendirmeler gaty güýçli, hökümet tarapyndan, resmiler tarapyndan görkezme berildi. Şol görkezmeler hem ýurdun adamlar tarapyndan berçä edilýär. Halk maslahaty da hatda video aragatnaşygy arkaly uruljak. Ýöne Türkmenistanyň lideri diktator lider. Ol özüni diktator hasap etmese de ähli alyp barýan siýasaty, hereketi hem ýurtda ýöredýän içerki we daşarky siýasatlar boýunça ol hakykatdan hem diktator lider bolup durýar. Diktator liderleri bolsa awry, şöhrat we adamlardan has köprek gerek. Ona şöhrat gerek. Şonuň üçin hem ol garaşsyzlyk günüň dawaraly bolmagyny, adamlaryň bagtly ýagdaýda prezidentiň tribunasynyň öňünden geçip gitmegini, adamlaryň halkyň onuň prezidentiň portretlerini götürmekligini, prezidenti wasp etmekligini isleýär. Şol islegiler sebäpli Türkmenistanyň prezidenti garaşsyzlyk gününi uly bayramçylyk hökmüni, köpçülükleýin çäresi hökmüni geçirmegi maksat edinýändir diýip men pikir edýän. Sebäbi diktator ýolbaşa gaty häsiýetli zat. Diýip Hudaýberdi Harly aýtdy. 16 sentýabrda Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçysy baş bayram münasibetli Lewap welaýatyna görülýän taýýarlyklary barada habar berdi. Bütün dünýäde pandemiýa dowam edýär. Türkmenistan garaşylyk bayramyna taýýarlyk görýär. Her ýyl Aşgabat şäherinde geçirilýän harby parada adam daşaýan ýürüýtüleşdirilen awtobuslar ammarlardan çykarylyp gödäwçilikden geçirilýär diýip habarçy çarşanba güni Lewap welaýatyndan habar berdi. Ol her vilayetde geçirilýän köpçülük çärelerini adam daşamak üçin welaýatyň synygy işgärlerini we tomoşaçy ýaşlary çärelere gatnaşmak üçin ýürüýte awtobuslaryň bardygyny aýdyp häzirki wagtda Lewap welaýatyna şeýle awtobuslaryň sürüjüler tarapyndan gözden geçirilýändigini, olara serenjam berilýändigini habar berdi. Şuň onu golay awtobus ammarlardan çykaryldy we olar sürüjüler tarapyndan gözden geçirildi diýip habar çaýtdy. Eýsen bayramçylyk çärelerine bu ýylam edilenki ýyllarda bolşuýaly köp adam çekilermi? Ozalky ýyllarda garaşylyk bayramyna görülýän taýýarlyklar ýergödünden tasbir aýty we öňünden başlanardy. Welaýatlarda marşirowkalary geçirilerdi. Ýokary hujaýlarynyň talyplary, büdjet işgärleri olary köpçülükleýin çekilerdi. Şol bir wagtyň özünde şu günler garaşsyzlyk bayramynyň bosawasyna Lewap welaýatynyň administrativ merkezine arasaçylyk işleri ýaýwanlanýar. Azatlyk Radiosynyň habarçysy Türkmenaba şäheriniň jemaat hojalygynyň işgärlerini paýta ýygmyna çekmek işleriniň şu günler wagtlaýynça ýatyrylandygyny, muňa derek olaryň öz işlerine gumra bolup şäherde ýol kenarlaryny arasalaýanlyklaryny,
awatlyş işlerini geçirýänliklerini habar berdi. Türkmenistany resmiýetleri garaşsyzlyk bayramyny şowhun dabara bilen bellemek meýilleri barada entek 2 ay töweregi mundan azal 22-nji ýylda Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtyň şäher häkimliginden alan maglumatlaryna salgylanyp habar beripdi. Inanmarsyňyz garaşsyzlyk günni dabara bilen bellemegiň maslahat edilýär diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy şonu habar berdi. Ýöne şol wagt henüz geçirilmeli çäreler, olary taýýarlyk repetisiýalar barada anyk kararyň ýokdugyny hem sözüne goşdy. Türkmenistana garaşsyzlyk bayramy pandemiýa garamazdan bu ýylym köpçülik çäreleri bilen bellenermi diýen soragyň jogaby Türkmen hökümetiniň 18-nji sentýabrda video aragatnaşyk arkaly geçiren mejlisinde hasy aýdyňlaşdy. Hökümet maslahatynyň ma'lum bolşuna görä garaşsyzlygyň 29 ýyllyk bayramy münasibetli Aşgabatyň gonaýyna ýerleşýän halkara ahal teke atçylyk sport toplumyny we vilayetlerde bayramçylyk at çapyşyklaryny geçirmek meýilleşdirilýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününe bagyşlanan şäherleriň ýokary derejede gurulmagyny tapşyrdy diýip TDH ýazýar. Şeýle-de mejlisiň dowamyna vice-premier Şoltana Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Çarmyrat Amanow garaşsyzlygyň 29 ýyllygy münasibetli harby ýürüýüşe taýýarlyk görülýändigini habar berdi. Resmi maglumaty görä Berdimuhammedow garaşsyzlygyň nowatdaky senet münasibetli geçiriljek harby ýürüýüşiň ýokary derejesini üpjün etmegi tapşyrdy. Bu maglumatlardan çen tutulsa Türkmenistana pandemiýa garamazdan 2 bayramçylyk çäresiniň at ýaryşynyň we harby ýürüýüşiň geçiriljekdigi iki uçsuzdur. Koronavirus keteli dünýäni aldyradýan wagty Türkmenistanda mundan azal 1941-1945-nji ýyllaryň uruşyna gazanlan ýeňiş münasibetli 9-njy maýda hem harby parat geçirilipdi. Ýöne öňümizdäki 27-nji sentýabrdan garaşsyzlyk bayramynyň 2017-nji ýylda üýtgedilen täze senesinden 2 gün öň 25-nji sentýabrda boljak halk maslahatynyň 3-nji mejlisi pandemiýanyň arasyna video aragatnaşyk arkaly geçiriler. Ýöne bu ýerde ýene bir gyzykly sorag bar. Näme üçin Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni 27-nji sentýabra geçirildi? 2017-nji ýyldan ozal Türkmenistanyň garaşsyzlyk bayramy 27-28-nji oktýabrda bellenilýärdi. Bu möhüm senäniň üýtgedilmeginiň anyk sebäpleri barada Türkmenistanyň döwlet media ferişdelerine tutarykly maglumat ýok. Ýöne türkmen garaşsyzlygynyň jar edilmeginiň töweregindäki şertlere göz getirmek üçin 90-njy ýyllaryň başlaryna has takygy 1991-nji ýylyň awgust aýynyň 2-nji 10 günlüğiniň ahyryna 3-nji 10 günlüğiniň dowamyna Sowet Geňeşliginde bolan syýasy wakalara nazar aýlamaly. 1991-nji ýylyň 19-njy awgustyna SSR'de totalitar rejimi saklap galmak üçin we GKÇP ady bilen aňlarda galan döwlet agdarylşygy synanşygy boldy. Adatdan daşar ýagdaý baradaky döwlet komitetiniň ýagny GKÇP'niň SSR'iň prezidenti Mikhail Gorbaçowyň reforma we açyklyk ideýalaryny bogmak synanşygy SSR'iň ýykylmagyny çatlaşdyrdy. Bu agdarylşyk synanşygy bilen onuň öň ýany hem arabalary ýygyldap başlan Sowet respublikalary ýeke-ýekeden garaşsyzlygyny ulan edip başlady. Ukraina 24-nji awgustda, Belarus 25-nji awgustda Baltik ýurtlar sentýabryň başlaryna resmi taýdan öz garaşsyzlygyny ulan etdiler. Ýöne SSR'iň düzümine girýän dürli respublikalaryň öz parlamentleri eýýam 1990-njy ýylyň Tomsyny öýdüg tuýarlylygyny ulan etdiler. Elbetde öýdüg tuýarlylyk bilen garaşsyzlygy garşdyrmaly däl, sebäbi Moskwanyň radyçylygy bolmazdan respublikalar hususan Türkmenistanyň şol wagtlardaky döwlet adamlary öýdüg tuýarlylyk jar edip bilmezdi. Awgust wakalarynyň türkmen elitasynyň arasyna döreden syýasy tolgunçugy Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niyazowyň Moskwadaky aşa kommunistler bilen demokratiya tarapdarlarynyň arasyna tarap tutmakda gaçalyk edişi. Bir kısım Türkmen inteligensiya wekilleriniň we aktivistleriniň GKÇP garşy alan pozisiýalary, olaryň Moskwadaky şol wagtky demokratik güýçleri bildirmäge synanşan golduglary. Munyň bilen baglykda Aşgabatdaky Magtumly heýkeliniň ýanyna 27-nji awgustda geçirilen syýasy miting we beýlekler barada Azatlygyň arhiwinde maglumat bar. Mazmun taýdan dokumental filmlere hamirmaýa bolup biljek bu materiallar bilen Azatlyk radiosynyň web saýtyna tanyşyp bilersiňiz. SSR resmi taýdan 1991-nji ýylyň 25-nji dekabryna dargady. Onuň binýadyna garaşly döwletleriň arkalaşygy guruldy. Ýöne Soýuzyň dargamak prosesi has ir hatda syýasy ekspertlere görä
1980-nji ýyllar ortalan gabatlary öýdüni duýdurup başlady. 1989-njy ýylda Berlin diýwarynyň ýykylmagyndan soň bu proses öýdüni has ýiti görkezip başlady. Türkmenistan döwlet öýdügi tyýarlylygy hakyndaky jarnamany 1990-njy ýylyň 22-nji awgustyna kabul etdi. Türkmenistanyň ýokary soweti 1991-nji ýylyň 26-njy oktýabryna geçirilen ähli halk salat alşygyndan soň 27-nji oktýabr güni Türkmenistanyň garaşdyrlygy we döwlet guruluşynyň esaslary hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunyny kabul etdi. Onu şeýle diýilýär. Türkmenistanyň ýokary soweti 1991-nji ýylyň 26-njy oktýabryna geňeşiň barşyny halkyň mälim eden erkisligini Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň döwlet öýdügi tyýarlylygy hakyndaky jarnamany durmuşa geçirmek bilen karar edýär. Türkmenistan SSR-niň territoriýasyny öz içine alýan garaşsyz demokratik döwleti Türkmenistany jar etmeli. Şeýlelik bilen Türkmenistan döwleti 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabr güni öz garaşdyrlygyny dünýä jar etdi. Ýönen 27-nji oktýabryň ähmiýeti Türkmenistan garaşdyrlyk gününi 2017-nji ýylda duýdantyz ýagdaýda 27-nji sentýabra geçireni öýdüni görkezip başlady. Taryhçylar 27-nji oktýabryň taryhy ähmiýetini Türkmenistanyň eýeleýän häzirki territoriýasyny Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň döredilmegi jähitden çemeleşýärler. Häzirki Türkmenistan 1917-nji ýyldan 3 bölege bölünýärdi. Onuň düzümine Türkistan general gubernatorlygynyň Zakaspi oblasti diýilip adlandyrylýan bölegi, şeýle-de Buhara emirliginiň hemde Xiwa hanlygynyň tabinligindaky türkmen territoriýalary girýärdi. 1924-nji ýylyň 7-nji sentýabr güni Russiýanyň Kommunist Bolşewik Partiýasynyň RKBP-niň Merkezi Komitetiniň Orta Aziýa bürosynyň maslahatyna heniz döredilmedik Türkmenistan SSR-niň ara çäkleri tasdiklanyldy. 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabr güni SSR-niň Merkezi Komitetiniň 2-nji sessiýasyna Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasyny döretmek hakynda karar kabul edildi. Şeýlelik bilen türkmen taýpalarynyň bitiwi milli döwlete birleşmek arzuwy hasyl boldy diýip garaşdyrlygyň ilkinji ýyllaryna Türkmenistana çapa taýýarlanan bir tarih kitabyny aýdylýar. Ýöne ondan ozal türkmen taýpalary başga bir döwlete el garama bolup şoňa tabyn bitiwi döwleti arzuw edipdirlermi ýa-da başga çardyp edipdirlermi? Bu soraga erkin taryhçylar we akademiýanyň beýleki erkin agdalary jogap bermeli. Arxiv maglumatlaryna görä Türkmenistan SSR-niň düzümine 500 000 adam ýylaty bolan Türkmen oblasty, Xarezm we Bukhara respublikalarynyň düzümindäki Türkmen oblastları girdildi. Bu hasapdan çen tutulsa täze esaslandyrylan Türkmenistan SSR-ne 1.100.000 töweregi ýylat bardy. Dolandyrysçak taýdan Türkmenistan SSR 5 okrugu, olar Aşgabat, Mary, Kerki, Çärje we Daşgowuz 26 raýony we 379 owa sowetlerine bölündi. Aşgabat şäheri respublikanyň paýtagty boldy. Şeýlelik bilen 2017-nji ýyldan 93 ýyl ozal 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabryna häzirki Türkmenistanyň çägine Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasy döredildi. Eýsem 1991-nji ýylda 27-nji oktýabryň Türkmenistanyň garaşdyrlyk güni hökmüne saýlanyp alınmagy tötenlikmidi? Ýa-da bu seni ýörüýte Türkmenistan SSR-niň döredilen gününe gabat getirildimi? Eýsem ýurdun garaşdyrlyk güni hökmünde onuň taryhda häzirki çäginiň başga döwlete resmi taýdan garaşly bolan gününe saýlap almak haýsy maksada gulluk edýär. Indi Türkmenistana garaşdyrlyk günüň 27-nji sentýabra geçirilmegi baradaky gurruna dolansak 2017-nji ýylyň 9-njy oktýabr güni Türkmen parlamentine jemgyýetçiligiň ünsünden gaçan ümsün bir waka bolup geçdi. Şol gün deputatlar synçylaryň rezin mehurça adlandyrýan Türkmen parlamentine Türkmenistanyň garaşdyrlygy we döwlet guruluşynyň esaslary hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunyny üýtgetmek girizmek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň taslamasyny ara alyp maslahatlaşdy. Muňa aýakdaşlykda ýaşullar maslahatynyň iň soňky mejlisiniň ilkinji gününde 9-njy oktýabrda foruma gatnaşanlaryň biri garaşdyrlyk gününi 27-nji sentýabra geçirmek barada teklip bilen çykyş etdi. Munyň sebäbi düşündirilmedi. 2017-nji ýylyň 10-njy oktýabryna tasdiklanan degişli kanun Türkmenistanyň garaşdyrlyk gününi ähli halk bayramy hökmüni yglan etdi we onu her ýylyň 27-nji sentýabryna toýlamagy we şol güni iş günü däl diýip bellemegi kanunlaşdyrdy. Munyň sebäbi aradan 3 ýyl geçenden soň henizem gömürtükligine galýar. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir tolkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.